Salam hormatly adamlar. Men gaýgysız Estoniýadan, Döwran Amerikadan siziň bilen bile. 8 FM podcasting dinlemeye hoş geldiniz. Hoş geldiňiz. Bugünkü temamyzda näme gurlaýar Döwran? Bugün temamyzda pul barada gurlaşýarys. Ana men gowurýan zadym pul. Owa. Pul näme üçin gazanmaly? Puly maksat edinmelimi? Pul näme? diýen soragyň üstünde gurlaşaly. Puly men taňa soraýyn. Puly birinji döreden adamdan maksat näme? Puly birinji döredendir. Men pikirimçe meselem senne almawa ya da senne bir kartoşka wa diýeli. Nahar görnüşinde pişirmäge. Mende de bir gazan wa diýeli. Hawa. Sana şu kartoşkanı pişirmek üçin gazan gerek, doğru dämi? Hawa. Sen kartoşka öndürýän, menim ýanky pişirmek üçin gazan öndürýän. Hawa. Men gazanymy gidiren wagtym bilen sen kartoşka gidiren wagtyň ikisi deňgelmän bolýar. Doğru dämi? Hawa. Bir köpdür, biri azdyr. Şol aradaky adalaty çözmek üçin pul döredipdirler. Olam şu wagtdy Türkiýanyň Günwatar ya Türkiýanyň ikä böleli, Türkiýanyň Günwatar tarabynda dören 1000 biziň ýeramyzdan 700-nji ýylda dören Lidiýaly döwletinde dörapdyr. Hawa. Şo pul alışy berişi. Hawa. Men şonu ýaly bilýän. Hawa. Şu Lidiýalar döreden dogry mundan 2,5 müň ýyl gowrak odul. Hawa. Pul Lidiýalar tapdyr. Bu pul diýen durmuşy ýeňilletýän hatda. Ýanky için hergedek bir ýerinde gerek harydy satyn almak üçin, alış etmek üçin, tapmak üçin. Sen gadan götürüp getsem, men kartoşka götürüp getsem bir gyzyksyz durmuş da. Men ýanky pula dokument görnüşinde seredýän. Köp taraplayın, köpçülükleyin kabul edilen dokument. Meselem sen okuw torangda diplom alýan, dogry dämi? Sana diplom berýärler. Sen üniversitede näme üçin gitdiň? Okumak üçin gitdiň. Maksadyň okumakdy. Tamam, sana diplom berdiler. Garşylygynda. Indi pulum men şonu ýaly gözlen seredýän. Pul bir dokument. Ýöne şo dokumenti alyp sen bir zatlar etmeli, dogry dämi? Pulun bolany bilen durany bilen hiç netije ýok, dogry dämi? Kagaz da. Kagaz ýöne köý bir ýerleri çyzypdyr, ýazypdyr, şeýle ýetgeşip bir kagaz ýöredipdir. Dokument şol. Dogry. Şo dokumenti alyp näme etmekçi? Ýanky puly maksat edinip bolar diýen sorag netije görnüşinde şu mysal berdim da. Maksadyň zat bolup biler meselem. Men okumak isleýän
Ýöne bana pul gerek. Dogry dälmi? Hawa. Ýa-da men ulog edinmek isleýän, maşyn edinmek isleýän, bana pul gerek. Hawa. Bana köp pul gerek. Ýöne näme etjek, men bilem ok. 10 ýylda kendi dogry dälmi kadip biledýän. Ha. Pul biziň onna hem maddi däl isteklerimizi kanaatlandyryp biläjek bir näme diýip ulgam da bu. Ulgam Instrument. sebäp o. Instrument. Hawa. Bizde näme türkmençe näme diýilýär instrumenti? Gural. Gural. Dogry Bunu- aýtdym. Hawa da dogry. Şonu indi durmuşymyzda ulanmak isleýär. Näçe köp bolsa şonça maddi zatlara eýe bolar diýip bolýar, tabii. Hem mämedem köp pul isleýär, dogry dämi? O adamın tebigatynda şu bir zat edinmek duýgumyz bar da bizim. Mesela bir zat Edinmek- görýän alasyň gelýär, bir zat iýesiň gelýär. Iýmek üçin pul gerek. Yemek üçin pul gerek häzir. Pul üçin hem işlemek gerek. Pul üçin hem işlemek gerek. Hawa. Yani Indi durmuş çyrçyrymlaşdy da bizim üçin ne häzir. Meselem diňe işlemegiň meten o. Gary rahmetiňem bolan indi şu gidip okamaly. Indi arasy işte işlejek bolsaň da, meselem fiziki işte däl de azrak beýniňe mulan bolajak işlerden pul gazanmak üçin okamaly da. Diplomyň bolmaly. Ondan işe girmeli, ondan pul gazanmaly. Ondan soň ana ýa-da etýän maşina edinýän. Ondan soňra maşgala edinýän, maşgalaňa seretmeli, çağan bolýar, çağan okutmaly, bir sirkulasiýa bar da. Onan birler döredipdir, dogry dämi? Sen özüň tapmagy ony. Bir kesitlapdyr, bir döredipdir wagtynda bizim şol sistemanyň bir bölegi bolup hareket etýär. Şo maşynyň mehanika sisteminiň dowam etmegine bizim ýa göterýär. Zincirin bir bölegi bolýar. Ýöne şonu aslında işledýän hemme kişi oýlanna şu pul gazanmak üçin edilýär da şu. Şu maşynyň işlemeginiň sebebi pul gazanmakda. Zat ýanna käbir multfilmlerde bar. Bu dalyň towşanyň arkasyndan minýär ýa bir haýwanyň arkasyndan minýär, oňa pul ýa-da bir göwany moýa, şonu aljak bolup gitýär da. Allah ya haýwany bermeýär şu gowany. Ýöne şu özüne hereket etdirýär da. Şu pulum şonu ýany bir täsiri bar adam üstünde. Adam köp zat edineti gelýär. Edineti gelýär, pul bilen bolýar olam, puluň ýyndyrlan watam köp zat ýapdan çykarýar da. Käbir adamlar ansat pul gazanmak isleýär. Oňa nähil pikir edýän? O adam diýenim bir ýalta bir jandar da abi. Oňa menem ýalta, senem ýalta, emme ýalta. Men gözümde de. Ýöne ýaltalyk derejemiz üýtgür. Bir-birimizden tapawutly. Birimiz Döwrümizde mümkinmi sen pikirinçe ansat pul gazanmak? Ansat diýenimizde meselem ansatlıkdan näme gözüňde tutýanymyz bagly. Meselem ansatlarynda az fizik zahmetmi, ýoksa mekirlik etmekmi, ýoksa kanunyň daşynda bir iş hareket etmekmi, şu datlary gözüňde tutmaly da. Men üçin ansat bolanda az fizik hareket bolýar da. Ýagny daş götürmän pul gazansam gowuş o. Ýöne ol dogry. Şu döwrümizde daş götürmän köp pul gazanp bolýar. Meselem bir mysal bereýin. Bir näçe oglan meselem sen men ýaly oglanlar birleşip meselem Instagram şu an köp kullanylýan sosial ulgamlardan biri. Instagram meselem 5 kişi oturup düzýärler. Meselem 1-2 ýylyň, 3 ýylyň içinde üstüne oturup düzýärler. Şonu ýasaýarlar, kellesini işledýärler. Sebäbi netijesinde milyonlarça, milyardlarça pul gazanýarlar. Iň barky biziň öz türkmenlerimizden töweleme bur tapar adamy ýa Instagramna. Otaň reklamadan pul basyp görenlerim bar. Inni
Ola başka mesele yönü diyecek bolýanym. Aslında ol diýenim dogry şu wagt mowzuğumuza girýän ekeni. Girmeden açmadım ha. Men başga da diýjek bolýansyň öýtdim. Ýöne dogry aýdýan meselem surat paýlaşýa. Şo surat meselem bir markany, bir näýe bir brandi ýüze çykarýa. Şol meselem müňlerçe adam görýän bolsa, şo müňlerçe adama göräde pul kesýär, pul alýar şo suratdan. Ha o din dağıtlardaki mesela bu celebrity deyip aydılıyor ha adı verilenler. Şu adamlar mesela suratı düşeyen kaçıyan bir dakika ya da ben mesela üstümde bir dağıtlar koynak koy. Koynağın bir kırasında da Devran Recep deyip brandın adı da. Sen bana ait ya. Gaygasıcan o. Sana senin bir hayışım mı? Sen men koynağımı giyip düştüm. Men brandım. Maşadaydı men sana 10.000 her suratın için $10.000 verecek. Koynak da dityen öndüreyen men adam Devran Recep. Şunu giyip düştüm. Her suratına $10.000 verecek. O zaman benim bu arada düşen suratı adamlar gönlün ünsen vermeye. Şu giyip duran koynağın ne acaptığını üstüne burta bir Photoshop edilenliği yöne seyrettiyen atlar ben odan eken o tarzdan kızcık bir dağıtta da Devran Recep deyip dur. Benim aşağına Devran Recep'ten koynak aldım katı ona döken. Ya da Devran Recep'in koynaklarının hili katı yok orada bir yazıyan. Burta paradım görüyor. Kaygısız yaman adı verladım. Şu kovu hili atırıyla şu kaygısızın Devran Recep'ten giyinem olsa benim sonu giymeli diye de. İn belki için yani. Ya da firmalar ve suratlarını oyarlar. Reklamlarını edem etdiler de. Şoň arasynda şo ýanky pul diýen dokumentime-de görä ýanky netije döreýär-de, dogry dälmi? Kana pul almak üçin ýanky Instagramdakiler ya da başga ulandakiler aňsat ýoluny tapdyr. Ýönem bilen pul üçin. Hemme zat pul. Pul onda bir güýç diýip bilersmi? Ullakan güýç. Ýok, güýç diýip bilmez. Pullan güýç başga zatlar bolar. Men öz pikirim. Onda meselem pulun ýok bolsa sen güýjüňem ýok. Ýanky etjek işiňde. Ýok, onu öýdip bolmaýar. Meselem men ýene temaňda şundan çyksak. Pul sana bir zat derdim. Amerika iň baý adam bolmak islermiň ýoksa Amerikanyň prezidenti bolmak islermiň? Ol adama gara üýtge men pikirimi aýdyp bilmerim. Ne şu ýanky storo güýç bilen pulun arasyndaky sorag da. Bira güýç bolýar, prezident bolsaň beýlekam iň baý adam bolýar da. İkisi başgarakda ýöne pul iň täsirli zatlardan biri. Şeýle başlap bolar. Elbetde ýöne men gözümde pul bir güýç. Ýanky dokument da sen diplomyň bolmasa sen işe girip bilen ok, dogry dälmi? Belli kärleri edin bilen ok. Inni isten okan uğrunda sen şoňa girip bilen ok. Şol sen diplomyň bir güýç. Sen häzir 4 ýyl oka. 4 ýyl oka daim diplom alma, taň iş bermeýärler. Diplomy men ýöne okuman diplomsuz işläp ýören adamlary bilýän, diplomlardan kän pul alyp ýören adamlary tanaýan. Men diýjek bolýanym, açyk seretseň bir dokumentin bolmasa bir netije alyp bilen ok diýjek bolýan. O dokumentin bolmasa köp ýerde işe girmek kyn. Bu diýmegem aç kalmak ihtimalyň köp elýär. Nikawr zatlar var meselem. Ey dostum, ben bir pikirim var. Ýöne pulum ýok diýär meselem. Bir pikirim var, ýöne pulum ýok. Oňa näme seredýän? Pikirim var, pulum ýok. Onu bir pully adam tapmaly da. Onu zat etmek üçin, amalaşdyrmak üçin, şu pikirleri bir durmuşa geçirmek üçin ne? Pully adam gerek. Amerikadaky häzirki şu ösen döwlet, ösen firmalaryň köpsiniň düýü şeýt başlandy.
Oňa da meselem ýanky pikir mada pulum ýok diýilýän adamlara da yerler açyldyr. Meselem Kickstarter.com, Indiegogo, Crowdfund, şon ýaly. Kickstarter'a bilýärsiň belki. Awa. No, şon ýaly yerler açyldyr. Dünýäniň niresinde bolsaňam oňa ýanky eger pikiriň adamlaryň gögünne ýarasa pul alyp bilýän. Ta pul berýärler. Awa. Meselem $100,000 gerek bir iş açmak isleýän. Awa. Her haýsy ýa-da bir pikiriň we bir robot ýasadyň, şonu birini ýasadyň, şonu köperdip satmak isleýän. Oradan bir pulun ýok. Gidip o zady ýanky fabrika bermäge. Awa. Şo taýda görkezýän, meselem şu pikirini patendiňe malýan we adamlara görkezýän, "Eýmen şu ýaly pikirim bar, maňa $100,000 gerek." Şo taýda ingilisçe ýazan soň, şo taýda halansa berýärler. Ýöne eger $100,000 tap bilmän $80,000 tapsaň, kän men bilişime öräken beren oklar. Ýöne şu $100,000 şundan pikirin gowy bolsa pul alyp bolýar. Go gena. Ýa. Ya. Tuğalama. Onna. Şu bizim Türkmenler için şöyle ýamlar açylanna gowalar da. Ýa. Gözümizkiler bize kaynap duran datta da çok duran zihinli yaşarımız var da pikirler. Ýa. Pul dünýä garaýşymy diýip bilýärmi? Pul dünýä garaýşymyzy ýetip bilýär o. Pul täbi garip batyndaky pikir ýöretişiň bilen baý batyndaky pikir ýöretişiň meňçe tapawut bolýar da. Ýa. Ýöreşiňe mitke bolýar. Ýöreşiňe mitke ýa pikirlenişiňe köplenç meselem garip batyn golun köp ýere ýetmeýär da. Ýöne baýasaň ýetip başlaýar, bu oson belki eger gowy tarapyndan teretsek. Köp täze atışlara tebäp bolup bilýär da. Ýa. Onda baý adamlar nähil baý bolýar teň pikinçe. Baý adamlaryň nähil baý bolýar? 2-3 tane zat bar. Näme ady? Ýoly barmy? Biri kagydyndan baý, maşalady baý. Ikincisi özleri bir zatlar etip baý bolýar. Üçüncüsi hem Allah Taala ýolda gitip barýan wagt aýagyny büdüret ýa-da zat et ýa-da bir pul oýar bolany. Gaty dogry aýtdyň şonu. Ýöne köplenç ikinji ýol köp adamlara zat edýär. Indi baý adamyň ogla baý bolýar. Hawa. Garip bolma mümkinçiligi bolmaýar, ýöne köplenç baý bolýar. Hawa. Eýlek şansa medem ýoly gidip barýarkan bir küýde bir hazyna tapdyň, onda baý bolup bilýän. Hawa. Ýa-da lotereýa wa meselem. Lotereýler wa olarken şu adeçenin netijelerini seredemizken bir dowamly bolan bir baýlyklar däl. Soňky 3-nji sananmaz. Bir yerlerden hop düşen bir gökden düşen baýlyklar kän dowamly bolan ok görüşmede görä dogrudan. Ýöne indi ikinji diýen baýlygymyz bar. Kellesini işedip baýýarlar. Hawa. Kellesini işedip baýamagam ýanky göz ýetimine bagly. Hem 2 adam ma ýa-da 3 adam ma? Hawa. Ýa-da bir klassa oglanlar bar diýeli, klassaşlaryň. Şolaň için kim kellesini işletse, kimin göz ýetimi şol dakym pul diýilýän dokumenta men şonu ýaly ýetip bilerin diýip göz ýetimini dogrulanýan adamlar baý bolýar. Dogrudan. Hawa. Akylly hereket etmeli. Akıl ýanky okamak bilen bolýam ka diýen men. Okamak bolýar, fursatlary öz dogry ýerine dogry wagtynda amatly ulanmak bilen bolýar da. Hawa. Belki bir tanışyň bilen baýap bilersiň. Tanışyň bilen baýap bilersiň. Pikiriň bilen baýap bilersiň. Hawa.
Yani baymak diýen zat bir ansat da däl. Muny hemmemiz bilýär. Säb dünýäde sanaglyca bay bar. Dünýädäki tohun dünýä ilatynyň 99 göterimining baýlygyny dünýä ilatynyň belki bir göterimi öz elinde tutýar daha. Diýmek bu ansat däl. Ansat däl. Ýöne kellesini işledýänem ýetiber ýa şoňa. Şeýlerak bir zat da. Ýöne şu baýlygyny ýygyny algasan, baýlyk sana ýetdirmeýärdi. Pul baýlyk. Ýöne Ýetdirmeýär. Baýa da ýetdiren ok. Baýa da ýetdirmeýär. Tä bir kanagsyz adam bolýanda. Ýöne baýlygy kelläňde kän oýlanşman. Şu işiňde üstünlüğün ýygyny algasan, ana onda baýlyk sana baýlygy bir gün ýetersiň bilmänem alarsyň ýeterinde. Onda şörden nähil netije çykarmaly? Şörde näli netije çykarmaly? Pul diýen zat biziň durmuşymyzy aňsatlaşdyrmak üçin dören zat. Pul biziň üçin edil bir maksada bolmaly. Ýöne biz pulun durmuşymyza uly rol eýedigini inkar etmeli däldir. Durmuşymyz üçin iň gerekli zatlaryň biri pul. Ýöne pul üçin ýaşamalylar edip bilýän başarnyklaryň üçin. Ýanky bir zat önürýän bolsaň şonu haska önüren wagtyň elbetde sana pul özü gelýär. Ýa-da bir zat döredýän bolsaň, şonu iň gowy derejesinde sen öwrenseň, ýoluny tapsaň, şo pul sana gelýär diýip aýdyp bilersmi? Bir idealyň bolmaly. Bar puluň bolmasa bir puldan daşary adamyň lezzet alýan zatlary bar da. Meselem käbir adam övülmegi gowy ýa. Meselem garyp bolsa da men övülsem bolýar diýär-de. Käbir adamlar alkyşy gowy ýa. Käbir adamlar meselem başga adamlar üçin gaýgy etmegi gowy ýa. Altruist adamlar da. Şunu ýani ýetişik adamlaryň hisseleri bar. Pulam şolardan biri. Şoň üçin adam pul üçin ýaşamaly däl, ýani gaýtşyň ýani. Bir maksada ýetjek bolsaň, idealist bolmaly da. Bir ideal, bir maksadyň ýetjek bolsaň, hem şemonýal bolup bilmeýär, dogry söylesek. Bolmak kyn, o hemme kişi bir meňdeş däl. Pul garaz maksat bolmaly däl. Ýöne puluň ýygyny algasan, pul sana ýetdirmeýär. Eger öz işinde gowy bolsaň, iň oňat bolsaň, pul sana özü gelýär. Algamak gerekmeýär-de. Dogry aýtýaň şonu. Şunu ýa men o pikirlenişim şo. Ýöne pulsuz durmuş hayal etmek ahatdan pul hukman biziň durmuşymda yer almaly, ýeri bar bolaram, geljekde de bolar, geçmişde şu döredilşi ýani. Indi de melem bolar. Ýöne başga formlarda bolar da. Geçende de bir ýaşyl bilen reportaj edemdi. Ýanky öz işini dolu derecede ustat dolly aýtýar-da. Hemme kişem bilen bilýär, so ýeni bellak geçeli. Şol işinde ustat bolan wagtyň sen ýanky pul ýalan zat ol zat ediler ýa-da däl. Ýani pikirlenmem durmaly. Özü gelýär sana. Bir işte ustatlyk. Ben şu bir aýtjakdym, şu ýadymdan çykdy näme. Eyvallah. Garaz puluň ýygyny algama pul sana gelsin. Sen näle ajaýyp adam bolsaň, pulum seniň ýygynyň geler. Ýöne puluň ýygyny näçe algasaň, şonça ýygrençi adam bolarsyň. Adamlarym seni halamaz. Diýe bar söýgüň bar, gönüňdäki işiň pul bolar da. Meselem zat diýilýär. Gowrak bir uloň var diýeli. Şu wagtda öňde Lamborghini. Geç barýan pul bilen alýan dogry dämi? Adamlarym seredýär bay, hemme kişiňem gözü sende. Men erkek bolsaň, oglanlar gyýlar zat edýär. Gözü gidýär sana meselem. Gyýy bolsaň oglandan gözü gitýär. Men diýjek goýaýan Lamborghini'li bir oglan bolsaň diýen. Belli bir görnüş gyýlar
sana seredýär. Hemmesi de elbetde. Hawa. Adamlaryň görnüşi var. Ýanky göz ýetim bilen bagly diýjek bolýanda. Pula seredýär. Yani diýjek bolýanyň adamlar dürli häsiýetlere ýa-da bulan bire käbirsi pulun serýär. Pulu kymmatly görýär, käbirsi pula hiç ünsen beren ok. Dogry. Hawa. Adamlary belli böreklere näme etjek bolýarlar. Hawa. Dogry. Pulu ünserýänler, ünsermeýänler. Pulun geçmeýän ýeri bar-da. Hawa. Şulan bir hakykat, pulun geçmeýän zatlar bar. Pul köp da satyn alyp bilýär. Hawa. Pul iň dünýäde näme bahasy bar bolsa pul bar-da. Şu taýda. Hawa. Meselem ýanky mysaly görä başga bir mysal aýdyn. Ýanky bir gyz maşgala, ýanky baý bolan öýlenmek isleýär. Gözü gitdi dogry dämi? Ýöne şol oglandan bagty tap bilmese barmaýar. Ýanky pulu baý bolsa da. Näme tapmasa barmaýar? Ýanky pul üçin bardy diýerler şo gyz oglanyň ýanynda. Hawa. Ýöne ol oglandan ýanky bagty tap bilmese diýen. Adam söýgü bilen ýaşaýar, dogry dämi? Hawa. Söýgü bilen ýaşaýar. Ýöne ol pul üçin bardy. Hawa. Pul üçin bardy. Gyz ýanyny durmada, dogry dämi? Ýanky söýgüni tap bilmese. Belli ýok. Gyz olan farky ýok. Pul üçin baran bolsa söýgü üçin näme üçin kelenär? Asıl maksat söýgü däl awtaýda. Ýaýçyň ýaly. Dowamly bolup bilmeýär diýjek bolýan. Dowamly. Maksadyna ýetde bolan näme berdi maksady pul ýyp berilen bolsa, hem ýeten bolýar da. Söýgü näme bolsa zat bolýar da. Naharyň ýanyna gelen salat bolýar da. Nahar ýete bolan näme? İlk köşk mysallar tapýan da. Durmuşdan mysallar da. Ýa-da bir saladam diýmän, naharyň ýanyna desert gelýär soňundan. Şo söýgü bolýar şo. Haçanda maksadyna ýetsen, ýani maksat pul bolsa şo da. Indi iň soňunda nähilek diýip aýdyp biler. Pul maksat edinmeli däl. İşini mesela ýan bolsaň şonu has gowy maksat edinmeli. Ýa-da bir zat bişirýän bolsaň şonu has gowy bişirip satmaň aladasyny edip köp pul gazanmak alad edinmeli. Yok, pul gazanmak maksat edilmek elbetde. Bu günah demi, günah işimde. Ýöne men öz tejribelerime göre pul maksat edinenden köpüsi pula ýetbilen nokta. Taw kanagatlanıp bilen oklar. Ýöne şu pula ýetmek üçin, şu pul maksada ýetmek üçin edinen kärler bar, işler bar, näme etýän bolsa. Şonda iň gowsy bolma alad etsinler. Şoň iň gowsy bolsun, soň pulum geler. Men öz şahsy pikirim şo. Goşulýan. Ya pulun ýyndylgyma gerwetde. Pulun öderwetde. Bu durmuşymyzy ýeňilleşdirýän başdan bäri aýdyp otyr. Ýöne edýän işinde iň gowy bolsa pul okman geler. Ana Ronaldo, futbolist. Şo edýän işinde iň gowy şo dünýäde. Messi iň gowy şo. Ana Mayweather, urkede boksýor. Şo urşýan olar. Şol dünýä iň gowsy, dünýä iň köp pul alan. Roger Federer, ana şo Nadal diýip tenisde iň gowsy. Osaň aýdymçylar. Osaň datlar iň gowy doktorlar. Şolaryň kompozitorlar. Osaň inženerler, ýa-ni software developerlar, kompýuterle meşgullanýan iň gowlary iň köp pul alan. Mysallar. Mysal ki ana Bill Gates iň gowy şo kompýuterde, şo öldürdi kompýuter eýlen beýlen. Apple
Şu iň öz edýän işlerini iň gowsy boljak bolup çeken zähmetden netijesinde pula da meýe boldular da şol. Bizem pula ýoklar. Mesela men özüm çopan bolsam, çopanlygyma dowam eden bolsam Aktepe'de. Goýun aktym da benim. Şu maksadym meniň goýunlaryň sanyny köpeldip gurtlara, möjeklere goýunlarymy pida etmen, gorap saklap, şolary köpeltmekde. Aýoğlu saklap. Çopanlıktan bayağı popülerliğini bilýärdi orada. Iň gowy çopan bolsam men, mesela Maktepe'de daşy oturmakdanna, iň gowy çopan bolsam men iň baý adamlardan biride. Onda näme diýeli? Hyzmat etmäge öwrenmeli. İşini dogry başarmagy öwrenmeli diýip aýdyp bilersin. Elindäki işini şo nämen oňarýan bolsaň, iň gowsyny etmeli, şo oňarýan işini iň gowsy. Meselem Steve Jobs Fahir örkütdi. Ýöne eden işi näme? Öz döwründäki telefonlary hemmesini ýykdy da öz telefonuny ýüze çykardy. Eden işi näme? Köpçülige iň gowy hyzmat berip bildi. Şo üstünde işläp näçe gat köpgeli işläpdir üstünde. On işläp öwren döwründe Nokia'lar, Samsung'lar, eýleki Motorola'lar döwran sürýärdi. Birden çykdy da Apple diýilen bir marka bütün dünýä özüni tanatdy. Esasy zat näme? Hyzmat. Esasy zat elindäki işiňde iň gowy bolmak da hünärinde. Oňa işiňde dünýäň iň gowsy bolmaly. Men kirimçe şonu zat edýän, hyzmat diýip gözüme getirýän. Adamlara hyzmat etdigiňçe sen netijesini köp alýan. Meselem gowy restoran gur, öz meselem 10 restoran bar. Iň gowy hyzmat etmän başar, sen iň gowsy bolarsyň. Men bir dukanyň bar diýeli. Biz Türkmenistan'da ora pikir edýänler. Sen iş ýerlen güler ýüzlü bolsa barasyň geler. İçindäki sistema ýerlikli bolsa, arasy tämiz bolsa barasyň geler. Sen hyzmat edýär, sen üçin edýär. Aljak bolsaň aldy. Iň gowy hyzmaty beren wagtyň sen köp pul gazanýan. Düşnükli. Onda bizim maksadymyz köp pul gazanmak däl, iň gowy hyzmat etmäni öwrenmek. Sen pikirin var şu, dogry. Men onda şon ýaly netije geldim. Sen öz jemleýiňe hormat goýan, dogry aýtýan. Hyzmat edip şu adamlara iň gowy hyzmat ýetirmek maksadyň bolmaly. Hyzmat etmek bize azık ters pikir edilýär. Hyzmatkar bolmak. Bu temany indiki temalarda, indiki podcastlarda gepleşeriz. Hyzmatkar bolmak. Olam bolup biler. Bugünkü temamyz, bugünkü pulakyndakylar jemläli onda. Jemledik öýtýäni ýa. Jemlä berdik jemlä berdik. Näçin nolderlik? 50. Yarım saat sonra boldur. Onda näme? Bugünlükçe bol dedi bereli. Bol edeli. Indiki mowzumyzy her ay aýdyşymyz ýaly milli duýgular, millilik barada gürleşäýilmi? Şeýle gürleşäýil, adamlar belki soralar sorar, aşağı galdyryp. Milli dilimiz, milli toprak diýeli, dilimiz diýeli, başga nämeler bar? Kulturamyz, däp, destur. Hemme taraplayın seredik göreli. Bärde dinleýänlerim elbetde şu wagt känler, ýöne dinleýänlerim öz pikirini aýtsa begener. Çekinmän aýtsynlar. Biz bärde özümiz arada gürleşýär hemmämizem. Dogry aýtdym. Ýaşanlar adamlar salykda görüşeli. Döwranjan taýman ýa. Olya sawol görüşýän çakyny ketdi. Sawol.
Tapar gülpüğümü men oynasam sen oynama diyersin. Taң şemali öwüzüp oynar gülpüğüm tarım ötsem sen oynama diyersin. Tarım ötsem sen oynama diyersin. Oynasam da yükünümü delirim, oyuncudur bülürüm, oyunu diyar meni. Oynasam da ayvetme gülelevime, gülelek yanaklan deli diyer meni. Gül yanak yanaklan deli diyer meni. Deli edip deli dimesi verim. Deli gönlüm bir yıl varsa açılan. Aşklıkta ansam bolmamy berim o. Bir yıl varsan dünya men nur saçılan. Sen yıl varsan dünya men nur saçılan. Oynasam da yükünümü delirim, oyuncudur bülürüm, oyunu diyar meni. Oynasam da ayvetme gülelevime, gülelek yanaklan deli diyer meni. Gül yanak yanaklan deli diyer